Bäşlenji jelese sowçylyk hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Musulman oglum öz habaryňyz bolşy ýaly Murşid sahyp gynansak-da gaty mezizledi. We şu wagtam elhamdülillah Hudaýa köp şükür günbe-gün ruby behbudi gawy bolup barşy. Ota Murşid sahybyň öz meşweresi bilen zady bilen halgahaý zikri awwal-da türkmen iliň arasynda belli-belli ýerde goýmak bolup ýatdyk. Tak şu wagt şeýle boldy. Indi elhamdülillah wel minne bu gün şuny başladyk ýamaşadan Murşid sahybyň özi bolman doga ediň Allah tebarek teala sehet afiyet bersin ýamaşadan biziň jemimize gelsin Murşid sahyp inşallah kemal istifadany edeýin. Otam Allah tebarek teala towfyk berse halgaý zikrimizi bir ýyl bolar iki ýyl bolar inşallah türkmen iliniň arasynda dogry bereris. Bir hepde şaý kümmetde goýduk, bir hepde Akgalada goýduk, bir hepde hamana Garasuwda goýduk, bir hepde öýde goýduk. Muhtelif ýerde dogry bermekden maksat näme ki biz sopçulygy ki hakyky sopçulyk, Horçemeniň üstünden gelen sopçulyk, Mowlana Muhammet Ömer Sarbazi rahmetullahi üstünden gelen sopçulyk. Oşa suratynda Mujeddidi Elfesani Imam Rabbani rahmetullahi üstünden gelen sopçulygy dogry suratynda öz Hanefi mezhebiň fykhyna görä şuny nätmeli? Märifi etmeli inşallah taala. Ozam şuny inşallah bernamany edama bereris. Om bir ýyl geçer, iki ýyl geçer inşallah. Bir edermen ulamalardan, daýaw mollalardan bir siri bir has adamlar inşallah ýüze çykar, ele bir işe geler. Bir adamlar ki türkmen iliň arasynda şu gurulan tertibi ki Murşid sahybyň tertibi maslahaty bilen gurduk. Şuny dogry-dogry ýördüp biljek bolsalar inşallah taala her şäherde, her ýerdäkde başarjak adamlaryň bilen inşallah näme eder bernamany sabyt eteris dogry. Ýöne tertibi halgy zikr. Bu jelesede bir bäş-alty dagy şu hakynda gürrüň berjek bolýan. Biziň öz halgy zikrimiziň tertibi Murşid sahybyň öz maslahaty bilen şuny düzdük. Awalky tertibi näme? Awala şy başdan halgy zikriň tertibini aýtmaly bolduk biz. Ki biziň halgy zikrimizde şu zatlar bolýar. Bäş bölek boldy gürrüň boljakda. Biri näme men awal başdan halgy zikriň tertibi aýdylýar. Halgy zikriň öz tertibi aýdylanda ikilenji amal näme? Ikilenji amal halgy zikr nagyşbendideki Allah Taala towakgul şuny öwetdirip barýas. Şunda halgy zikrde we halgy zikr nagyşbendiyede şu zikri hofida Allah teberek we taala Rabbymyz Resul aleýhissalam näme sogaplar bize wede beripdir. Nagadar bizi höweslendiripdir. Şuň erzişinden, gyýmatyndan, sogabyndan nagadar aýdypdyr bize. Zikri hufi diýilýän zadyň bar aslan şi hadysda bar zatmy ýa ýok zatmy? We Hanefi mezhebiň ulamalary şuň hakynda aýdan gürrüň barmy ýa ýokmy? Biz onda ikilenji kysmatda näme etýäs? Bernamamyzda halgaý zikriň sogabyndan aýtýas. Üçlenji bölek gürrüňimiz näme bolýar? Üçlenji bölek bernamamyzda şu zikri hufi diýip Nagyşbendide bir tertip bar, şo tertibi öwredilýär. Ki bir emel ki tejribe ýüzünden sabyt. O farz dä, wajyp dä, sünnet dä ýa mustahap dä. Ulamalar inçeme 1300 ýyl, 1400 ýyl aňyrdan bärik şu suratynda tarykat diýip alyp gaýdypdyrlar. Şu tarykatyň tertibinde Şubarahym bir has sada tejribe edip, şu form zikr etseň, şu tertip bilen etseň, gawy netije alýaň. Gawy netije alypdyr şu suratynda, Hudaý Tagalaň welisi bolup geçipdir, olardan keramat zahyr bolan adamlar bar, şu tertibi öwretmeklik ýaly. Sen näme diýýäň salamjak, maksada bolýar. Onsoň dördünjiden barahym soňra näme etýär? Soňram zikri hofiýaň barahym tertibini aýdylýar, adaby jelesany aýdylýar, soňram-da halky zikrimizi gurýar. Halky zikri ke Nagyşbendide bar. Om halky zikrde hulasa Murşid sahybyň özi bolsa ki beter gawy ýa halypalaň haýsy biri bolsa on daga maslahat biler, on bäş daga maslahat biler, ýigrimi daga maslahat biler, zikri hofi ederle. Oň jelese näme bolýar? Zikri zikri jelese tökenýär. Bäş ýyldan soňram näme edilýär? Soňram Ýamaşşadan şo halypamyz haýsy bir adam bolsa şol gelipde barahym tasawwufyň hakynda gürrüň bermeli. Sofçylygyň hakynda kitaplar düzülipdir. Sofçylygyň hakynda kitaplar düzülipdir. Şu wagt Fykhy Müýesser sen şu okydyňmy Rahym? Ýöne mana guýa gaçmaklyk jüdägäne beýan edipdirler. Şeýdämi? Aýak gola urman jüdägäne, gusluňky jüdägäne, wuzuňky jüdägäne, her zat jüdägäne dämi? Eýnen şu suratynda. Şu ylymy kimden alypdyrlar biziň gaty geçen ulamalarymyz? Kurandan, sünnetden biziň ulamalarymyz şony fykhy zahyr edip düzüpdirler dämi? Eýnen şo suratynda fykhy batyn seň içer ýagdaýyň dogrulanmakdan çözüm-dä. Indi häli kim her kim okyjak bolsa şu kimýaýy saýda okyp görseň bar-a. Fakat nebsiň öz hakynda 18 däne ders gurupdyr. Ymam Gazali rahmetullahi aleý 505-nji ýylda dünýeden giden adam, başdan aýak 55 ýaşan adam, şo-da Kurandan we sünnetden fykhy batyn, fykhy zahyra şu namazyň zahyryny dogrulaýar. Şoför marahyň Kuran okymaň zahyryny dogrulaýar, fykhy zahyr. Fykhy zahyr bar ahym nikanyň zahyryny dogrulaýar. Arazaň zahyryny dogrulaýar. Hajyň zahyryny dogrulaýar. Eýnen şu dogrusynda içer ýagdaýda bolmaly ýagdaýlar bar. Şony Rabbymyz Allah Teala Taala Kuranda aýdypdyr-da, Sadaka ber diýipdir Hudaý Taala. Sadakam batyl etýän zatdy aýdypdyr. Sadakam batyl etýän zat näme? Ýürekden bir haman sen öz bar ahym ryýa etse. Göz üçin etse bilýäňmi? Şoňa fykhy batyn diýilýär. Şoňa-da jüdägäni näme etdirler bilýäňmi? Fykh baglapdyrlar. Oşa torbada inşallah taala derkul halgaý zikriň tertibi, awal halgaý zikriň tertibi aýdylar, ikilenjiden zikriň nakşbendiýäň zikriň küllen sogabyndan aýdylar, üçlenjiden zikri hofiň manasyn tertibi aýdypda adaby jelisi zikr aýdylar, dördenjiden halgaý zikrimiz gurupda inşallah bilelikde Allah taalany şu gadymdan gelýän tertip bilen soň hakynda ahadyslar barny okyp bererin, ony oturyp Allah taalany ýatlarys, bäşinji soram näme eder ýamaşan bir eýni bir sohanany umumy Şu has şu muradyň hakynda inşallah etdi şu suratynda jeresäňi tök eder inşallah taala. Allahu Rabbi vel İslamu dini ve Muhammeden Rasulullahi ve yakini ednu ileyhi.